Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryny kömek gollawyna jogap edip, işlepkinlerini barha göşenirgen Daşoğlu vilayetiniň telekeçileri ak bazarlamyň dürli önümlerden dolu bolmagy, elatyň ösen isleginiň ygtybarly kanagatlandirmek üçin ähli tagalalar edýärler. Peýham paýhas ummany magtumul pragy ýylyny vilayetiň telekeçileri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda Şawat etrawyna ýerleşen tikinçilik kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada tikilýän dürli görnüşli egneşikler ila tarapynan ýokur isleg bilen alınýar. Bu ýerde tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar urnaşdyrylanır. Egneşiklerin köpüsiniň buýurmalar esasyna taýýarlanylmagy bellenmäge değişidir. Oňa ýurdumyň senagat guruluşy owu hojalygy, medeniýet, saglyk goraş pudoklaryna niýetlenen ýokur hili önümleň öňürilmegi dolu şaýatlyk edýär. Tikinçilik kärhanasyny öňürleýän önümleň arasyny uly ýaşlar we çagalar üçin dürli görnüşdäki geyimleň maşgalalarda ýokur isleg bilen ulanylýan dürli görnüşli haritleň hassahana geyimleriniň we beýleki ýöretöleşdirilen geyimleň gelşikli ýan torbalaň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Şu günler kärhananyň tikinçileri Daşoğlu gally önümleri önümçilik birleşiginiň buýurmasy esasyna ýöretöleşdirilen önümleri taýýarlamak işlerini ýokary derejede alyp barýarlar. Kärhananyň önümleriniň daşar ýurtlary eksport edilip başlanmagy ýöretö bellenmäge değişidir. Bu bolsa kärhananyň önümçilikleriniň barha artmagyna ýardam berer. Bölek satuw üçin bolsa täze biçүүдäki bäsejge ukyply uly ýaşlar we çagalar üçin dürli görnüşdäki eşikler tikilip olaň bezek aýratynlyklaryna uly üns berilýär. Köp görnüşli önümler önürmekde bu kärhanada dähmet çeken eli çeper tikinçiliň ihlasly zähmetleri ýerine düşýär. Olar hususy telekeçilik ösdürmeklige uly üns berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar.